Türkmenistanyň mejlisine deputatlarynyň saýlawlarynyň ýakynlamagy bilen türkmen mediasynyň 2 hepde öňünden hamana saýlaw güni video alynan ýaly edip eýýämden video reportajlaryň taýýarlap başlandygy barada maglumatlar gowşýar. Şu ýekşenbe güni, ýagny 25-nji martda Türkmenistanlylar mejlisiň deputatlaryny, vilayet, etrap we şäher halk maslahatlarynyň ýeňişleriniň agdalaryny taýlarlar. Bu möhüm siyasi çäre bilen baglylykda geçen hepde Daşowudyň ençem etraplarynda hamana saýlaw güni suraty düşürilen ýaly edip telereportajlar taýýarlanypdyr. Bir topar büdjet işgärlerini ýygnap saýlaw uçastyklaryndan reportajlary taýýarladylar. Saýlawlary geçirmäge bellenenler eýýän bültenleri özleri doldurup kameraryň öňünde palanç prosent adam ses bermäge geldi diýip maglumat berdiler. Diýip Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlara şaýat bolan bir çeşmesi aýdýar. Azatlyk radiosu ýokarky maglumatlar boýunça Türkmenistanda saýlawlary we salat-salyşyklary geçirmek baradaky merkezi topar bilen habarlaşanda. Degişli katip bu maglumatlaryň ýalandygyny, şeýlede hemme zadyň kanuny, kodeksi, konstitusiýa laýyklykda edilýändigini aýtmak bilen çäklenip başga goşmaça kommentariýa bermedi. Yalan naýlar hemme kanuna laýyk edilýär kodeks, konstitusiýa. Sol bir wagtda Azatlyk radiosynyň ýurduň dürli künjegindäki çeşmeleri bilen söhbetde söylen Türkmenistanlylar bu saýlawlara gatnaşmajakdyklaryny, hatda öz sebitinden dalas eden kandidatlary tanamaýandyklaryny hem aýdýarlar. Daşowudyň boldum tat etrafynda diňe büdjet işgärleri diýäýmeseň, etrawyň häkimini tanaýan hem gaty azdyr. Meniň bilen söhbetde bolan Daşowudlylar bu saýlawlara gatnaşmajakdyklaryny aýtdylar, diýip Azatlyk radiosynyň Daşowuddaky bir çeşmesi gurrun berdi. Şular ýaly maglumatlar ýurduň beýlik sebitlerinden, şurtanda Aşgabatdan hem gelip gowşýar. Bu aralykda döwlet mediasynda dalaşgärleriň saýlawçylary bilen gyzykly hem de açyk söhbetdeşlikleri geçirýändikleri öňe sürilýär. Resmi maglumata görä Milli Parlamentiň deputatlygyna jemi 284, şurtanda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow vilayet halk maslahatlarynyň agdalygyna 489, etrap we şäher halk maslahatlarynyň agdalygyna 2570, şeýle hem geňişleriň agdalygyna 13215 dalaşgär hudurlanıpdyr. Galy berse de adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistanda hiç wagt azat we adalatly saýlawlaryň bolmandygyny belleýärler.